Ýene-de gürleşelim. Bu da gowy. Aý. Diýäýiň oglanlar awtorlar. Bir min täzeden goýaý-da, bir min täzeden goýaý-da. Daşyna çykaryp eşitdiräý bra. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Sen kim? Bärde meni tanamaz ýaly. Menä işlenen däl diýýän bra. Menä gawy diýýän. Bamçyk şuňa telefon ulaşyn täzeden goýaý-da brat ýekeje. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Sen kim? Bärde meni tanamaz ýaly. Boldy gowy gowy şul yzyna. Aý, men Bar oturaýda. E men bar-a bile. Men aý sen hripli bolsaň o bolarmyka diýýän. Ýok. Baýklar zatlar bardyr intäk. Ýok, baýklaryň alyp çykmaýar. Ýa-da geçen gel wapşe o başga obraz daýdaýyn. Daway daway başga obraz. Barlap göräýeli. Geçen däli bar-a, e, etjeň sikýän men häzir o şolar ýaly. Men näme etdim? Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Şolar ýaly edeýin bolmasa. Wetçik bolaýda brat. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Wo, wo, wo. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Sen kim bärde meni tanamaz ýaly? Şolar ýalymy? Ony sen kimi ony täzeden aýdam. Ol ýöne şo manýara bolýam şu. Ha gaty inçe görýän men. Şo-da. Aýdymyň stilini görýän, munyň başga dünýä bolýar. Munyň roly o o etjek ýa-da. Ne näme edeýin onda? E daway spokojno. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Ýo, men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Men näme etdim saňa ýaramaz? Şuny tanaýaňyzmy? Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Bar, brat, basaý-da ýok. Men näme etdim saňa ýaramaz? Men näme etdim saňa ýaramaz? Waletler. Näli gowmy? Ha. Aýdaý özüň. Aýdaý özüň men. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Sen kim? Bärde meni tanamaz ýaly. Bakym täze aýdym çykýar. Rusko. Ha. Bir mun brat ýazyp otyr o. Daway, daway, daway. Şu gowy meň üçin daha täze aýdym. Men näme etdim seni tanamaz ýaly. Şon ýogyndan hem ýokary çykyp bolýar. Men näme etdim saňa ýaramaz ýaly? Sen kim bärde meni tanamaz ýaly? Gowy gowy sypdyrma git daway. Gohuň özüňden uly balaksyz ýaly. Sypdyrma indi şuny. Şular ýaly sende. Ýaramaz ýaly. Sen kim bärde meni tanamaz ýaly. Gohuň özüňden uly. E näli? Gohuň özüňden uly. Gönder bir goý. Gohuň özüňden. Ýaly. Sen kim bärde meni tanamaz ýaly. Gohuň özüňden uly balaksyz ýaly. Bärde meni tanamaz ýaly. Gohuň özüňden uly. Ýok, ýok, geçirin. Öňräk gir. Öňräk gir. Bärde meni tanamaz ýaly. Gohuň özüňden uly, balaksyz ýaly. Хорошо. Daş daşy. Bolýarmy? Daşy gider. Gol yzyndan mı? Bolşundan. Bolşundan beter. Aha da. Taraf buraya gorkadan. Balaksyz ýaly. Bolşundan beter bolma. Belli bir ýola belli däl. Belli däl. Karwilla. Seni çagyraýynmy bäri? Bolşundan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Bolşundan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Bolşundan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Täzem. Uly balaksyz ýaly. Bolşundan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Ýok, şu ýaňyny bar, ýaňyşrak beýle. Bolşuňdan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Ha, nokat goýýar. Bäri geleniň ýaňy. Balaksyz ýaly, bolşuňdan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Ýok, täzeden. Bolmadymy? Geleniň ýaňy. Aşak gaýtdy. Aşak gaýtdy. Özüňden uly, balaksyz ýaly, bolşuňdan beter bolma bäri geleniň ýaňy. Wo, ýok. Wo ber, gowy, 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 dowam brat. Bärsin bilýän-ä. Bile bile. Ýok. Bakarjam. Sen oňa bäri geleniň ýaňy içimi ýak. Şolar ýaly da. Gowy, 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 bas, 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 degme brat, degme, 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 dowam. Içime bak. Wo. Ye. Ye. Gowy. Ýok, gowy degme täze. Täze gül, wi. Täze gül diýdi. Içimi ýak. Gowy. Içimi ýak. Ene şuny. Içimi ýak. Gapylar ýap. Oýa ýap. Täze gowy diýdi, daway daway. Näre gel. Içimi ýak. Şolar ýakmy? Gowy gowy manera, gowy gowy. Bas ber brat. Içimi ýak. Gapylar ýap. Bolýamy şeýle? Gülýär brat, dowam. Dowam. Beleme göz. Gözüme bak, beleme gözüme tap. Beleme gözüme tap. Gözüme bak. Gapylar ýap. Owa. Gözüme bak, beleme gözüme tap. Ye. Gowy. Bolýamy şeýle? Daş. Dur men biraz açayım da Adalya şurayı. wah. Daway täzeden baglaly şu niskleri diňe. Içimi ýak. Gapylar ýap. Bolýamy? Oo, ana gowy. Gözüme bak. Gözüme bak. Gapylar ýap. Gapy. Oýa, gözüme. Gapylar ýap. Gözüme bak, beleme gözüme tap. Kema girdi, kema. Kema. Babaşy. Kema kay, kema kay. Adalya wah. Kema kay. Adalya bak. Kay kay. Adalya wah. Yataklı tas. Doğru. Adalya değil mi? Adalya bak. Adalya wah. Gel o. Adalya bak. Adalya wah. Gel tam. Ha gel tam tam. Adalya wah. Kema kay. Adalya wah. Şöyle wah. Evet, bırak. Adalya değil mi? Aha. Adalya bak. Adalya wah. Bolýamy şo? Kema. Şunu tanaýaňmy? Bilem, ha ben bilem o. Men aýdaý özüň. Yataklı tas. Gaşyma meňzäp durdy. Bolýamy şo? Dowam, dowam. Beni söýmesin çykana bugün ne hata. Daway, hadi. Beni söýmesin bugün ne çykana hata. Charillo diýdi. Неправильно. Söze baydayla men köp aýtjakka. Söze baýdala men köp çaka. Söze baýdala men köp çaka. Ta ta ta. Söze baýdala ha näle? Ay giräýde bu. Yapsın gowy yapsın. Söze baýdala men köp çaka. Täzeden aýdaýyn ýene şunu. Söze baýdala men köp çaka. Normal. En köp zat aýtjakka. Tans edýär balak. Men köp zat aýtjakka. Tans edýär bala bugün. A diýä. Ay aýtjak. Baýdala men köp zat aýtjakka. Tans edýär bala diýä öýe gaýtjakka. Tans edýärmi goý? Men köp zat aýtjakka. Tans edýär bala diýä öýe gaýtjakka. Aha, daýşa. Ýaýdanma utanyp gele Ýaýdanma utanyp gele gir içime. Ýöne bu gün bolany aýtma bar, aýt, ýöne bu gün bolany aýtmarsyň hiç kime diýýär, aýtma bara diýýär, aýtmarsyň. Ne? Ýaýdanma utanyp gele gir içime. Ýaýdanma utanyp gele gir içime. Ýöne bu gün bolany aýtmarsyň hiç kime. Ýaý Ýaýdanma utanyp gele gir içime. Şeýle dälmi?